Oğana gitti, oğana giden zady bir sapar şo bildiğin aňyr berdat oğanyň içine ekidip gelipdir bolly kerwen bilen. Ben oğana gidip gatnaşanam şol, gören zadam şol, başga gören zady ýok. O özüni dinlesen, ay men utada gany nuktum, ay dämetdim, ulurun edip ber. Bunun haýsy bir gepini dinlesek. 91-nji ýylyň noýabrynda bir maňa orunbasar bolup kaldy. Ine 4-5 aýlap men bilen işlemeli bolduk. 90-njy ýylyň aprel aýynda muny ine Maradow diýen bir ýigit kabinetimde Türkiýe gelip tüpen bilen atdy. Bu ýagdaýlary menden soralanda men hemmekşe düşündirdim. Bu ýagdaý onuň işi boýunça da däl. Ýa bir iş bitiren boýunça da däl. Bir özüniň adam kärçiligiň pesligi bilen maral taýypdy, bozoklygy bilen deregiline bir adam kärçilikde pes adam. Gepini dinleýän adam da ýöne bir gaty sesi bilen şu gurruny bilen bol bir zat eşden zadyny onesde çiğişirmek bilen alan ýoly başga eden zady ýok. Bunu şu adam men tanaşym şeýle.